Mirim, men özüňde izdep dostuğumdy goýalmaýmyn bar günümde. Bar günüm solay ötseňdi. Janymda bar günümde. Özümi süýdem günümde günde. Ötgen ay günümde barda, günümde solay süýdemin. Özümi solay günderim. Özüňsiz jalgyz jürgemdi men. Sen deris bolup şüremin. Mirim gelşimagan. Getsin menen sen deris. Özüňde izdegen. Günümi solay sen delip özüňde izdep dosamyn. Gelşimagan mirim sen delisim. Özüňde izdep dostganay menen getsin. Janymda jürşi menimen birge. Mirim magan gelmesen öz-özüme solay istimin. Mana günüm mendegi barda gelşi magan ay birge ötsin. Günümüz ekegimizdiň goşulyp mirim. Mirimim meniň kana, kan jarym, jarym bolşy akşaryk, suhram. Mirim magan jolukşy en jaksyndan süýekdi saldyryp al. Bul ötkinşi ömürüm ötüp gider bilinbey. Osa gyzga, zohraga akşaryk jetsin magan jolukdyryp ol gyzdy mirimdi akşaryk. Menim gana kan jarym, jarym etçi bir Allah. Orundaşy osa aýtgan sözümdi. Mirim akşaryk 18-10-2004. Öz-özüňde kütüp jür. Adamga senbi. Adamga sendi myy bar. Bu jakdan gidem men gün juluganda. Görgüsi gelmeýän adamlar meni